Assalamu alaykum hormatly izleyiciler, telefon söýüjüler, Kılıç Mobile telefon dükanında ýörütesiz üçin ýene-de bir hadawa telefon 2025-nji ýylda çykan halkyň söýýän telefony Redmi Note 14 Pro 4G Pro'nun özü. Bu telefonyň karakteristikasy 2025-nji ýylyň aprel aýynda çykan, 2025-nji aprel aýynda. Global versiýasy Note 14 Pro rengi Midnight Black. Bu da qara renk. RAM 8'lik 256 pamet. Onda başladı. Onda raspakovka şöyle upakovka değil ya paket. Taşında şöyle kesip kırpıp açacağız. Şöyle paketini ayarlar. Formatını müşteriler. Şöyle korobka içindeki komplektasiyasını görkezeceğim. Krişkasını ayıracağız. İçinde edil bol şalı Redmi'de belek telefonlarda da şöyle skrepkası gelesin parçakan iyi çiğholu gele yani kül renk sivette çiğholu gele önkü silikonu çiğholu abi işini prosto çiğhol gele telefonumda kara ayıracağız paka içindeki zaryatçılığını görkezeceğim. Şular ýaly 45 watt zaryat gelýär. Bystra zaryatka 45 wattda, i kabeli öyle USB Type-C. Bir tarafı USB, bir tarafı Type-C. Bu komplektasiýa gelýär. Telefonyň özüne gelsek hormatly müşteriler, telefonyň özü şu taýda da gysgaça öňünde de ýazylan esasy karakteristikasy telefonyň 200 megapiksel eye kamera sistemi, 200 megapiksel esasy kamerasy, 5500 batareyka, 45 watt turbo zaryatçyk. İçindäki prosesori MediaTek Helio G100 Ultra 8 ýadryny. Yüzündäki ekranyň yüzündäki goraýjy aýnasy Gorilla Glass Victus 2-nji pokoleniýa. 120 Hz podерживает etdi. Öňkü kamerada 32 megapiksel kamera goýupdyr. 32 megapiksel. Hormatly müşteriler, bu telefonum şular ýaly gelýär. Dizayn, daş görnüşi Note 10 Pro'dan Ütköşük geri, arkası plastik. Arka plastik stikla däl. Pro Plus'larda eýem stikla gelýär. Ramkası da metal däl. Ramkası da plasma öýtýän. Indi esasy ekrany, hormatly müşteriler, ekranyna gelsek 6.7 AMOLED ekran gelýär bunda. Batareykasy 5500 batareyka, içinde Android 14 oturaz için yak görkezän hormatly müşteriler. İçinde 50% ya 60% zaryady bolýar. Zawodyň öz ýansyn zagrusk etdi 1 minutda. Hormatly müşteriler, bu telefonumuz esas 3 renkde gelýär. Qara renkde gelýär, sini renkde gelýär, fiolet renkde bar. Telefonumuzun pameti RAM'ı 8128'ligi var, 8256'lığı var, 12 512 pametli görünüşü var. Şu elimdeki şu an 8256 GB pametlisi. Telefonumuzun yine de aytmaly zatlar ekran Super AMOLED dedim. Indi 2025-nji ýyldan başlap Redmi telefonlarımız içinde MIUI obolochkany aýyrdy. HyperOS Note 1 şu. Birinci pokoleniýa, ýöne update etdi ikinci pokoleniýa. İçinde ýaksa 50% täze telefon bol için düz oturacak däl, täze telefon bolan üçin ýöne şunda 50% zaryady bar, HyperOS. Ondan soň hormatly müşteriler, ekranyň razрешениýasy 1800 nit ýarkysy bar, 120 Hz ekran, 120 Hz ekran Hz podерживает etdi. 395 toçupna düýümüne 395 nemeden düşýär. Plotnost piksel. Gorilla Glass Victus 2-nji pokoleniýa otur. Ekranyň ramkasyna görä gatnaşygy 88,4%. Always One display bar. Telefonyň agramy 180 gram. Uzunluğu 162 mm, iğni 74,92 mm, talşyna 8,14, kalınlığı 8,14 mm. Ramkası aýdyşmy arkası plastik eken, ramkası metal eken. Ramkası metal, ýöne arkası plastik. Skaner atpyçatka palis ekranda gelýär. Prosesori işe jogap berjiligi MediaTek Helio G100 Ultra otur, 8 ýadryny,
6 nanometr производство Vietnamdan çıkan prosesörü TSMC kompaniya. Grafikası hem G57. Şeylerde yine de aytmalı bilmez zatlarınız. Bärde aytdım 45 watt içinde geliyor zaryat. Dolu zaryat alya. Dolu 100%. 1 saat 21 minutta dolu zaryat alya. 30 minutta 42% zaryat alya. İyam Note 13 Pro'larda 67 watt zaryat çıkıyor. İyam ekonomi etdiyem. Hemen yönü şu watt 45 watt koyuptur içine. 67 watt bulsa xas qoğub olurdu. Основная kamera, esas kamerası. Esas kamera bunu şu kamera görüntü ullakan kamera şu 200 megapiksel şu kamera. İkincisi 8 megapiksel, bu da 2 megapiksel makro съемка. Основная kamera сверхширокая makro obyektiv и makro obyektiv 2 megapiksel spişkası. Dizaynı şular ya 4 göz. Şeyle de ön kamerası 32 megapiksel koyuptur. Ön kamera 32 megapiksel selfie düşüyenlere xas qoğu surat çıkarıyor. Versi kommunikasiyası esas seti Wi-Fi 5. versiyası otuyor. Wi-Fi 5. Bluetooth 5.3. Şeyle de GPS, GLONASS, Beidou neme Sputnikler tutuyor. NFC var. NFC esas karttan söyle ettenleri NFC. Esas Türk'takiler soruya NFC kartın bağlap dükkanlarda, metrobuslarda telefondan төлep bolya. Sim kartla tağını görkezeyin size içine 2 tane sim kart gidiyor şular yani. Aşağında man şular yani bärden çıkıyor sim kart. Sim kartını çıkartıyoruz. Man şular yani kombinir bindi. Aşağına yukarısına sim kart gidiyor ya da bir sim kart çip olan bolya ya da 2 sim kart çipi karta pamet ayırıp bolya. Şular yani geliyor. Sudan qorojuluğu bar munun IP64. IP64 suya dayanıklığı var. Zvuk asam stereo. Bärde de 3.5 audio port da var. Dolby Atmos ses bericiligi. O telefon hormatly müşteriler şu wagtga bahasy şu wagt şu 7 avgust 2025 gün şu telefonun bahasy 19 milyon şu wagt elimizde Kılıç mobil telefonda var magazin dükanında magazinda. Udarnigi bilen 19,5 milyona çıkıyor. Garanti 1 ay. Garanti 1 ay beriyaz. Mesele yok. Telefonlarımız orijinal, global. Türkiye'de akıda oturlar. Liboy yurtta işleyer. Türkmenistan'da da en köp satılan telefondan biri şu. Bahası kımmattal. Narodny telefon. Halkın alıp bilyen telefonu. Bahası $200. $200 bolup var ya. Ondan ama aşağı düşmem mümkün. Şu vaqtga bakasam 19 milyona. 19 milyon. Çıkan bakalı $250'dan çıkmışlar 25 milyon. Yan baka kaydı otur. Şu vaqtga bakasam 19 milyon. Kim alsa habarlaşın. Qoğu telefon. İslan renkinizi getirip beriyaz. Kommentariyada bellan kim naxil telefon olan ya, kim Redmi olan ya, kim Samsung olan ya. Özünüz bellan şu telefonu kim bulanıp gören olsa yazsın. Kemçiliklerini, plus tarafını, minus tarafını, naxili işleyiciliği, naxili oyunda naxili. PUBG oynayanlara 45 FPS berýändir. Opşum gündelik nemäňize bolýar TikTok'a, imo girmän, internetde bir zatly gözleşdirmän, horjunty we belet film şu hemme işini etýär. Mesele ýok, gowy telefon. Ýöne 4G göterýär, 5G ýam ýok. Taşerutllarda eger 5G gerek bolsa 5G görnüşen barmyň. Redmi Note 14 Pro 5G bolup gitýär. Bu Redmi Note 14 Pro'nun özü 4G. Türkmenistan üçin bolýar, paka 5G bizde ýok. Ýöne daşarurda Xitayda, Rossiýada olanjak bolsun 5G görnüşleri Pro Plus versiýasynda bar. Bundan starşy varianty Note 14 Pro Plus 5G görnüşi bar. Hoş sağ olun dostlar. Hemmäňize üstünlük.